Atly ýaranlar. Depderler içinde bir kitap gördüm. Kasasyl enbiýa atly ýaranlar. Hezreti Ýusuby beýan eýläli, Kyssasy şekerden datly ýaranlar. Renji azym, Rahaty köp, şeýle bil. Sözleri hadysdyr, aýaty delil. Beni Ishak ibn Ybraýym Halyl, Ýalawaç urugy zatly ýaranlar. On iki ogly bar, Altysy hatyn. Habar sorsaň, budur, bu asyl zatyň, Illalla Taňrynyň ol mugjyzatyn. Ýakuby kör basyr etdi, ýaranlar. Ýedi ýaşda Ýusup gördi bu düýşi. Ýaranlar taajjup, Allanyň işi. Şemgun, Rubil atly ondur gardaşy Ýusuby bir çaha atdy ýaranlar. Ýusup jany böri iýdi diýdiler. Bir börini tutup, baglap geldiler. Hezreti Ýakup bir doga kyldylar. Böri öz halyny aýtdy ýaranlar. Bir balam bar, ýitirip men ýanymdan, Üç gün boldy, istäp tapman ýabandan. Dilegiň kabuldyr, seniň Subhandan, Doga kyl diýip, umyt etdi ýaranlar. Ýusuby saldylar tehi zemine, Onuň dagly köňli boldy kemine, Hak emr etdi, ol Jebraýyl emine, Bir demde Ýusuby nätdi ýaranlar. Çah içinde ýatdy üç gije-gündiz, Hezraty Jebraýyl saklady tämiz, Bir aý bile bir gün Ol on bir ýyllyk Ýusuba köp tagzym etdi ýaranlar. Bir kerwen geleýdi Müsürden Şama, Nägehan geldiler uşbu makama. Beşir, Beşer atly iki gulama birigip Gowalaryn tartdy ýaranlar. Gowalaryn çykardylar daşyna. Ýusup çykdy Aý dek bolup nyşana. 100 mün şükür kyldy ol dem Subhana. Gullara iman arz etdi ýaranlar. Allanyň emrine sunup boýnuny, Begler, görüň, bu şum pelek oýnuny, Hezreti Ýakubyň nury aýnyny Gullar hoja syga aýtdy ýaranlar. Mälik dinar alyp bardy Kengana, Habar tapdy Baky 14 diwana. Ýusup, Sadyk gul men, diýdi merdana. On sekiz ýarmaga satdy ýaranlar. Patyşanyň ady Ryýan Melekdi. Weziriniň ady Aziz Gerekdi. Alar boldy. Züleýhaga derekdi. Malik Dinar oňa satdy ýaranlar. Dellallar ýygnalyp, baha goýdular. Boýy deňi altyn-kümüş diýdiler. Lagly-jöwahyrdan ança goýdular. Hälem bolsa arzan, aýtdy ýaranlar. Şäher ortasynda bir tagt gurdular. Ýusup, sadyk gul men diýip durdular. Gymmat goýup, Züleýhaga berdiler. Ahyr myradyna ýetdi ýaranlar. Aşyk boldy är Ýusubyň görküne. Saldylar ýedi gat ýeriň berkine. Alty hatyn goýmadylar erkine. Ýusup hem olary nätdi ýaranlar. Hatynlaryň merkinden gaçdy, gutuldy. Etegin kesdiler, daşda tutuldy. Nije ýyllar zyndan içre ýatyldy, Ýusupdan tamamy ötdi ýaranlar. Ýusup sadyk ýatyr zyndan içinde. Patyşa bir Mujiz gördi düýşünde. Münejjimler bes bar idi gaşynda, Her kaýsy bir tagbyr aýtdy, ýaranlar. Elkyssa bu tagbyr Ýusuba ýetdi. Ýusup hem ol düýşüň beýanyn etdi. Ybrat alyp patyşa raýyndan gaýtdy. Tamamyn musulman etdi ýaranlar. Ýusup tagta münüp, patyşa boldular. Tamam Müsür halkyn satyn aldylar. Agalar gelip, tagzym kyldylar. Külli günälerin ötdi ýaranlar. Magtymguly sözlär. Hakyň sungatyn Bende sen Hatifniň emrine köýgün. Kime bäş gün berer, kimsäge on gün, Süreweriň, döwran ötdi, ýaranlar.